السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi, duayı hayırlarınızı, kışın gecelerinde, uzak gecelerde soğuk hava olsa da, uzak gecelerden istifade edersip, Huday Teala'nın Peygamberi Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın şirin yaşayışından ve ak sünnetlerinden ve derman gurrunlarından eştersip daştan yakinden uyuşup oturmalı. Elbette olukan saadettir. Huday Teala hemmenizin din-i dünyanızı abad etsin inşallah. Huday Teala vatanımız emniyet, parahatçılık, din-i dünyamız abadlık, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Hava soğuk, dışarıdan giyip dururlar ve ortadan cemaat bir ağda çıktı olsa berrak süyüşseniz dışarıda bir soğuk oluyor. Din dünyanız abad olsun canında. Huday izzetinizi arttırsın. Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın 60. yaşında Mekke-i Mukerreme feth bolup da Hunayn jenginin idi Taif'e gaşin uğramakları. Taif diyen şehir. Kafirlan köpsi Taif'e gaçıptırlar. Taif'ta olukon başları farmandalarda Taif'tamıştı. Taif'in daşına ulukan bek qala varmış. Qalanın içine girip, kafin yapıp, içine duruverttirler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam özü Taif'e gaşin uğraptır. Emma özünün övünden mun nefer dağı bilen olan başları Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh, Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ı baş edip mun nefer övünçaktan iyi veriptir Taif'in daşını muhasere etmeden süreyim, qavamadan süreyim. Aham ol mun nefer koşunun iyidinden ödü de mungden sahabaları bilen Taif'e gaşin Peygamberimiz Taif diyen şehir. Şonu muhasere etmeden süreyim Peygamberimiz uğrayar aleyhissalatu vesselam. حتى انتهى صلى الله عليه وسلم إلى الطائف فنزل صلى الله عليه وسلم قريبا من الحصن. نهم Peygamberimiz bir ulukan koşunu bile Taif'in qalasının düyüreğine yakırrak yerine barıp Gonya'ya düşüyorlar. Düşöllerine
bir jeng meydanına, savaş meydanına akıllı sahabaların biri Hazreti Hubab diye Peygamberimizin yani edip bilen basımlıkta barıptır. Barıp bir Peygamberimiz sahabeler bilen qalan düýbünne gonnula, qalan aňyrsy üstü kafirla, etegi sahabala. Qal'any muhasere etmeli, Taif şehri muhasere etmeli. Peygamberimiz muhasere etmeli. Oham yakıncağa var konollarını Hubab diyen sahaba Peygamberimizin yanına barıptır, aydıptır. Ey cemaat, bir edip bilen Peygamberimize aydiyan kefini özde. İnna qad denawna minal hisn. Fa in kana an emrin sallamna. Ve in kana anir ra'i fatta'akhkhuru anil hisn. Ya Resulallah, beter qalan düýbünne gonluk dipdir. Eger Hudaý bize emreden bolsa, ştak gonuň diýen bolsa, baş üstüne näme bolsa şo bolsun dipdir. Ya özüň çynyň menen büýrügiň şo bolsa, ýok qalan düýbünni baýat gonmalyň diýen bolsaň, men gurrugum ýok. Ve in kana anir ra'i fatta'akhkhur anil hisn. Ýok, her kim nazaryny aýdy bermeli, bu bir jeng meýdany, her kim azat umum diýen bolsaň, men nazarıma bir taý yer dälipdir, birimi daşanrak duraýlypdir. Biz atsak olara ýetjek, olar da biziň üstümizden atyp durarda diýipdir. Eger maslahat bolýarmasa ştadan turaýlyň diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Unzur makanan murtafi'an mustakhiran anil qawm." Qawm maslahat aýtdyň diýipdir. Beter qawy, iýdiňrakdan bir beýikräk qaw yer tap onda bar diýipdir. Aham Peygamberimiz Hazreti Hubab iýberipdir. Bir beýigräk galadan daşanrak yer qaw munasip jaý, kän adam jaýlaşmady. Oňa çeli kafirlerden qalan üstünden yüzden bir kim müngden tir bar etipdirler musulmanlary, sahabalary ok bilen atmana döpdirler, ýagyn ýalet. Şo taýda bir neçe sahabalar, kän sahabalar yaraly bolup, içinde şehit bolany da bolýar. Hulasa Hazreti Hubabyň maslahat bermegi bile Peygamberimiz sahabalary bilen iýdiňrak çykinip gaw ýaňada gonýarlar. Ki atanlary bilen otak kafirler atsa musulmanlara degijek dälýär. Faqala Salman al-Farisi: "Ya Rasulullah, ara an tansib al-manjaniq alayhim. Fa inna kunna bi ardi Faris nansibu al-manjaniqa ala al-husun." Ya Resulullah diýipdir. Bir Fars ýurdundan, İsfahan tarapdan, İran ýurdundan baran sahaba Hazreti Salman Farsi radıyallahu anh aýdypdyr: "Ya Resulullah, bir qala tarafyň kafirliň hawasyny almadan çürýim, gorky ýüreklerini düşürmeden çürýim, maslahat bilseň bir manjanyk bilen ulu konulkon daş ataýlyşyňa gaşyn, qala gaşyn" diýipdir. Şon biziň ýurdumyzda, Fars ýurtda qal'a girecek bolsalar, ulu kon manjanyk bilen labardadyp, ulu konulkon daşlary atyas qalan diwarlaryny ýykmadan çürýim, döwmeden çürýim diýipdir. Bir de ikilenci verilen maslahat boldy. Fa amara sallallahu aleyhi ve sellem bi nasbil manjaniq ve qudifa bihi al-qadaif hatta waqa'at shadqatun ala jidari al-hisn. Peygamberimiz qawm maslahat diýipdir. Aham manjaniq getirdip bir riwayetde şurada becerdip son otadda näçe gün galjaklar Peygamberimiz inşallah on gurrun işde gelir. Aham daşlar we otlar on bilen atyp qala gaşyn. Bir neçe Taif'in diwarlaryna, qalan diwarlaryna yarılmaklar, döwmekler, targatmaklar düşüpdir şol Peygamberimiziň büýron manjanygy bilen. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem qad zaraba li zawjatayhi ummul mu'minin Ummu Seleme ve ummul mu'minin Zeynep radıyallahu anhuma qubbatayn. Şo wagtda Peygamberimiziň ýanyna iki enemiz barmış. Biri Hazreti Ummu Seleme ve bir de Hazreti Zeynep, Resulullah iki tane anasy şo jengde barmışdyk ýanyna. On Taif'in döwrüni muhasere edip Peygamberimiz konunna özünün bir oturmana jaý belläp iki tane
Kuppolu çadır becertipdir. Türkmen öýýäli üstü kuppolu tegelek kuppolu çadır becertip biri enemiz Zeynep'den çürüyüm ve biri enemiz Ummu Selme'den çürüyüm. Ve şu iki kubba, iki çadırın arasında Peygamberimiz özüne namazhana namaz okuyupdur şu taada. Öz nefillerini, sünnetlerini ve parzda da amam olanlar şu iki çadırın arasında tutulan becerilen enelimimizin çadırın arasında duruyormuştuk. Sahabalar izinden üyüyenmişler. ثم كان يصلي بين القبتين حصار الطائف كله. Näçe ki şu taada qaliýaly Peygamberimiz şu taada namaz okuyýarmış. فلما أسلمت ثقيف بني على مصلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمسجد كذا في المغازي للواقدي. Sonra musulman bolýaşalar olan gurunlar bir näçe hefteden gelir. Şu Peygamberimizin okuyan yerini mescid etipdirler. Mescid-i Taif. Şima hal şot mescid, Mescid-i İbn Abbas diýip at goýulan boldy. Peygamberimiz şu Taif qalasyny, Taif şäherini muhasere etdiňka näçe gün namaz okuyan yer şu Taif. فنادى أحد الرامين وهو على حصن الطائف. Birimi öwrak fi şeýlin göreli näme gurjunlar bolupdyr. Aham bir neçe güller geçýär Peygamberimiz we sahabalar da Taif'i muhasere edip gawa atdylar. Ajib bir geň ýagdaý bolupdyr. Qalaň üstünden hewer ok atmana, tirkaman atmana bir merigen kafirliň biri, atmany öktü kafirliň biri ýokardan gıygyrypdyr. Ya abida Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnnekum wallah ma laqaytum ahadan yuhsinul qitala. Ey Muhammed'in nökerler diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Sahabalary maskhara edip, oýun edip aýtdygy da. Siz diýipdir, mundan ozal jeň meýdandan we jeňden savaşdan habar ýok, adamlar bilen jeň etdiňiz. Bun biz bilen jeň etýäňiz. Näçe galsaňyz galy beriň diýipdir. Biz näçe ýyl iýişimiz başy galaň içinde diýipdir. Thumma tansarifun lam tudriku şeý'an mimma turidun. Özüňiz iýdiňize gidersiňiz, biziň hiç adam öldürüp bilmersiňiz bizden we maksadyňyza ýetmersiňiz diýip ýokardan gıygyrypdyr etekden Peygamberimizi we sahabalary. Iýdiňize gidersiňiz, wallahi la nusallim ma hayyina. Janymyz we biz teslim bolmaýas diýipdirler. Ta iýişimiz tamam bolýaşan şunçunne ba, o iýişimiz tamam bolandan soňra da ahyrky neferesini biz ölüşşekden diýipdir. وقد بنينا طائفا حسينا فناداه عمر الفاروق رضي الله عنه. Aham Hazreti Ömer berden gıygyrypdyr, ol gıygyryanyň jogabyna. Wallahi lanaqta'anna aleyka ma'ashak hatta takhruja min juhrika hada inma anta sa'labun fi juhrin yushiku an yakhruj. Ana kafir diýipdir. Bir tilki bir şagal hiýinne giýse, hiýiniň agzyna durup tutsaga bermelidir diýipdir. Sen bir hiýine giýren şagal tilkiýe alyrsyňyz, durart bir ştada ya ölersiňiz ya çykarsyňyz da şaryk diýipdir. Hyýal edme diýipdir. Beýin rahaty iýdimize gidersim qadip. Ine Hazrat Ömer'iň beren jogaby. Şu jogab berenne Hazrat Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh Hazrat Ömer'e aýdypdyr. Ya Ömer, la taqul hada. 3-4 hefte mundan ozal geçendir. Peygamberimiz günni ýasydan soňra kim bilen oturşýarmy? Hazrat Abu Bakr Siddiq bilen. Erti näme der? Bir gün näme der? Bername näzir bolýar diýip iki jigmydam oturşýarmyşdyklar. Hazrat Abu Bakr Siddiq Hazrat Ömer'e aýdypdyr, "Bir kefe aýtma" diýipdir. Näme aýtman diýipdir? Meger Taif feth bolmalymy diýipdir. Fa inna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem lem yu'zan lehu fil feth. Subhanallah. Hazrat Abu Bakr aýdypdyr, "Ey Ömer" diýipdir. Allah Taala Rasulullah icade berene Taif feth bolmaly. Şaýat iýdimize gaýtmaly boldyk diýipdir. Iýdine de gaýtýarlar ha inşallah öwlerde gelir. Taif feth bolmany şaýat iýdimize gaýtmaly boldyk diýipdir. Şon şu neçeli Allah Taala emredene we icade berene Taif feth bolmaly diýipdir. Hudaý Taalaň büýrügi hökmüniň eteginde bolup duran ýagdaýlarmyşdyk. Hazrat Ömer heýran galdy. Yani biz Taif'in daşında durmalı, feth bolmaqady iýdimde gitmelimi? Ýortyp Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna bardyr, aňalyp
Ya Resulallah, şiciri gurrunlar var sana icade verilmemiş Taif feth bolmalı. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem la. Hudaý Taala bana icade berenek Taif feth bolmalı dipdir. Bir 3 daqiqa wagt çıkacak ders aýdyp oňa inşallah izin alyp gideýdim. Ey cemaat, ey jawan dost, ey hacı däde, ey tahsil kärde, ey düşümli dost. Şuma halky bir fakat şuun kaýdylan gurrunlar, Taifin daşyny bolan gurrunlar. Hazreti Hubab beýrek süýşeýlipdir, Salman Farsi manjany gataýlipdir. Hazreti Ömer o jogaby aýdypdyr, Hazreti Abu Bakr Siddiq ýok beýdimi diýipdir. Nädir şulan gurrunlary gudratly, azamatly, tarihte ýeki sebit bolýa we insanlaryň tarihlarynyň içinde geçýä we müňden kafir musulmanlar şulan gurrunlaryny gözlerinin we mutalaelerinin we şijirik ulukon oturuşyklarda geçirilýä. Ýoksa peýgamber däl ki adamlar şular insanmışdyklar, el ayakly, göz gulakly. Ima ne kadar şulan gurrunlarynyň bir nuraniyeti, bir haybaty, bir kudraty bolýa, nämeden bolýa kamşy? Hazreti Ömer bey diýipdir, Hazreti Abu Bakr Siddiq bey diýipdir, Salman Farsi bey diýipdir. Tiki aýdan kepleri sabit bolýa. Hi eşitdiňizmi başga dinlerde, başga mekteplerde, başga ulukon bilimli adamlarda tamam tiki zindigi namlary sabit bolanmalsyn. Bir sabit bolandan soňra älim jahan şonu gözünden geçirýän bolsun kimma? Näjire bolýa bolmaýaşy başga kişilerde ajibi bir giň kudratly haşy benlilerde. Peygamberimizin bereketine, Peygamberimiz bilen oturşmaň bereketine, şulan bir gursoklaryna, şulan ruhaniyetlerine, şulan kalplaryna, we şulan ruhlaryna ajibi bir nuraniyet barmışdyk ki şulan harakatlary, şulan aýdýan kepleri dağyal bolup sabit bolýa. Hani şu mahal öyle haralamızda kimin kefi sabit bolýa? Kimin zindigi sabit bolýa? Kimin aýdan kef? Hani şunu ýetdi mer aýdan eşden gurrunlamazy näme? Bilemedi. Dün kurrun bilemedi. Öňün bilemedi. Ne kadar gurrun edilýär, toyda ýa-hasta, çaýda naharda, oglaň uşak iýlülliginin ne kadar keple, harakatly geçýär, hiç manasy da ýok, hiç peýdasy da ýok. Ýöne garad günün geçirme bolmaly. Nämeden bolýar kamşol? Hazreti Mevlana iki beyt aýtýar, şonu aýdyp inşallah iýine alyp gideýin. Ey musulmanlar, hak hemi guyet nazarman ber del ast. Hak hemi guyet nazarman ber del ast. Nist ber suret ki an abo gel ast. Hudaý aýdýa, Allah Taala aýdýa, ey bendem, men nazarym sen niyetinde, sen yüreğinde, sen ruhunda dipdir Hudaý Taala. Nist ber suret ki an abo gel ast. Sen yüzüňiň qaramyň, külemüň, uzynmyň, owadanmyň, gelişiklimyň, gelişiksizmiň, Hudaý men onu gözlemýän dipdir. Asl insanyň hormaty içindäki ruhundadyr. Bir adam aýrylanyr, ruhy şat bolsun nämeýärmi? Asl adamyň hormaty şondadyr. Hudaýyň nazarynda şonna, insanyň ruhy ýerlerde. İnsanyň gursagyndaky nurani, ruhani, kudratly ýer degitde. Aya haýkuy ýerde gelýärmi? Ya gursag goýoňlerde? To hamigoyi mera dil niz hast. Sen aýtýan, men de yüreğim gowdy waýdýan. Dil farazi arş başat neybi past. Yüreğin bahdiýan bolsaň, yürek diýäniň asmanlarda bolar, ne ýerde bolar. To hamigoyi mera dil niz hast. Dil farazi arş başat neybi past. Yo men de yüreğim hemmek şaýtýar da men yüreğim satdy. Hemmek şaýtýar men de yüreğim gowdy. Yürek gowy boljak bolsa, adamın ruhu sap boljak bolsa, ruhu göňlerdedir. Yani näme göňlerde? Yani Allah Taala'nın zikrinde, Hudaý Taala'nın ışkında, zindigi eder Hudaý üçin. Şu bennelerin kefini gözden, näjire tiki sabit bolýa, ak yürekden keple çykýar. Ya Resulallah bir maslahat bar diýip aýdyp ki, şu kepleri ak gursakdan çykarýarlar. Ak ruhdan çykarýarlar. Hakikaten dinimize hizmet bolur deyip şonu yet bilen aýdýarlar.
Emme yürek hafa olsa, ruh hafa olsa, qowu gurrun aýsanda bereketi ýok bolýar. Gaýta aýdyn. Yürek salym bolsa, ruh arasta bolsa, Hudaýyň ışgynna bolsa, gülüşdirme gurrun aýsanda bereketli bolup çykýar. Her gurrun aýt bereketli. Ondan çyryň peýgamberimiz sahabalaryny käde güldürýänmişdik, özü gülýänmişdik. Dinine verer düşmeýänmişdik. Ak yürekden çykarýanmışdyk. Emme yürek hafa bolsa, ruh hafa bolsa, Hudaý ýadyndan çykarsa, ýöne ýalandan dili bilen gowy keplese de tarafa peýdasy da ýok, bereketi de ýok, äser de ýokdy. Gursakdan hak hamigoya nazar man berdelast. Ney be surat ki an abo gelast. Adamın yüzü gözi, heykeli, ovadallığı olacak bolsa, nagat kafir necis adam ma qatty dolokon, ödü de ovadan, gelişigi de ovadan, Hudaý rahmat nazaryndan mı? Hiç wagtda. İmana girmenden sonra. Ne kadar musulman ma Hazreti Ahnaf yani. Kim? Hazreti Ahnaf. Hazreti Ömer aýdýanmışdyk, menden zat soraman, Ahnafdan soraň diýanmışdyk. Saçı towtowmuşdyk, dişi tüngümüşdyk, doda ulukanmışdyk, gelişikli adammışdyk. Hazreti Ömer aýdýanmışdyk, alim Ahnafdyr diýanmışdyk. Ruhu salymmışdyk, kalbi salymmışdyk. Gursagyna iman aýlanýanmışdyk. Allah Taala'nın da rahmet nazarı imanına, rahmet nazarı insanların ruhuna. Bu gurrunlar geçirmeli gurrunlara del, men asıl bu gece başka bir mevzu vardı, o da oraya gaytsak, heyfke vakt adının üstünden geçeyin. Yani şıla adamlan gurrunları sadece gurrun, Salman-ı Farsi bey deyiptir, yine uğurlayan, Ömer-ül Faruk bey deyiptir, Hubab bey deyiptir, Abu Bakr Siddiq bey deyiptir, yanı da aydılanın ayali, ak yürekten çıkarttırlar. Beter saf yerden çıkarttırlar. Ahım gurrunla bereketli olupdur. İmma näçewün şotada qalıptırlar. Faqila 19 yawman, wa qila 18, wa qila 15 yawm, wa qila 40. Bir riwayetlerde bir toparlaydı, 19 gün Taif'in daşında muhasere ettik kafirler diye. 19 gün. Bir tofarlara diye yok 20 gün, bir tofarla 18 gün, bir tofarla 15 gün, bir rivayette de 40 gün allık diye Hazreti Enes sağa. Be her hal 15 günden kan galypdyr, kan rivayete var. Peygamberimiz inni 2 rekat okuydum kan, 4 rekat okuydum kan. Şun inşallah musafirin namazynyň üstünde şayet ahir wagtda çeli şu urunda bolsun. Peygamberimiz näçe rekat okuyupdyr? وكل ذلك يصلي بين القبتين ركعتين. İki kubban arasında ertiya belli 2 rekat, akşamda belli 3 rekat, öğlesini, ikinnisini, yatsını 2 rekat okuyamış. 18 gün alsan, onu da 2 rekat okuyamış. Delili näme? Geleli fiqh Hanefi'nin içine. إذا كنت مسافرا فوطنت نفسك على إقامة 15 يوما فأتمم الصلاة وإن كنت لا تدري فاقصر كذا في الآثار للإمام محمد شيباني. أبو هنيفان شاگرد إمام محمد bir kitap yaptır, آثار diyen kitap. Şonna aydiye qawqulaasın. Musafira tevityan 15 gün men ştada qaljak dip niyetine uryan. Hala zadın satılsın, hala satılmasın. Hala düktör sen erti gidi ve diýsin, hala diýmesin. Yo, men 15 gün qaljak ahym ştada diýen. Bärti näçe? 15 gün. 16 gün, 20 gün, bir ay her näçe bolsun. Bärti 15, aňyrty her näçe. Men qaljak ahym 15 gün niyetine ursaň, şo tada näçe okuymaly? Kamil okuymaly. 15 gün qaljak diýip niyetine ursaň, tagriben sen bir ýurdun hesap bolýar, yalandan ne bolsa. Emme öýüňe öwürlük gelýän ýolla ondan kuta aqymal, qasr aqymal. Ýolla öýläňi, ikinniňi, ýatsyňy 2 rekat, 2 rekat, 2 rekat okuymal. Ertiňde 2 rekat, akşam 3 rekat. Ýolla gelýän kanda, barýan kanda. Bula bir wurrun Rawal İmam Ahmed qawqulaasyn. Men okuýsam giýjä galjak terjemesini aýdaýyn. Hazreti Ömer'in oğlundan soradım diye bir adam musafiratta ne form namaz okuýaýyn diýip. Faqala rak'atayn illa al-maghrib 3. 2 koky ertiňde 2, öýläňde 2, ikinniňde 2, yatsıda 2. Fakat akşamyny 3 okuýy diýipdir musafiratta.
Ohan bärki aýdypdyr: "Ey Hazrat Ömer'in ogly, alim adam. Zil mecazda bolsam näme diýipdir?" Zil mecaz. Hazrat Ömer'in ogly aýtdyr: "Zil mecaz näme bolýar?" diýipdir. "Ha, zil mecaz diýenim o ma'ruf bazarda" diýipdir. Hamana falan şäherde ma'ruf bazar barmyşdy. Şo tak bariyas diýipdir. Zadymyz satylýança durýas, käde 20 gün, käde 15 gün. Kan az näçe diýip belli diýipdir. Eger zadymyz erti satylsa erti gaýtjak. Bir gün satylsa bir gün gaýtjak. Bir aydan, bir ýyldan satylsa bir ýyl. Aslen belli däl. Hazrat Ömer'in ogly aýdypdyr: "Ya eyyuhar rajul, kuntu bi Azerbaycan 4 ashhur aw shahrayn, fara'aytuhum yusalluna rak'atayn." Onna aýdypdyr: "Men Azerbayjana geldim" diýipdir Hazrat Ömer'in ogly. Fethetmeden çürüyüm bir neçe yerlerini, sahabalar da yanımda badi. 2 ay ya 4 ay şo taada garlyk diýipdir. Tamam 2 rekat okuýdyk diýipdir. Tamam 2 rekat okuýdyk, kamil okuýmadyk diýipdir. Näme diýip? 15 gün galar ştada diýip bir ýüregimize urup bilmeýärdik diýipdir. Her lahza öýe öwürilsek öwürlämäli diýipdir. Her lahza işimiz tökönse ýüzümize gaýtjak. Her lahza bellide şayet düşman bize galebetsin, biz ýüzümize gaçmaly bolayly. Bir ýüregimize niyet baglap 15 gün kamil galjak ştada diýip niyet etip bilmedik diýipdir. Ondan çürüyüm tamam sahabalar 2 rekat okuýdyk diýipdir. 2 ay, 4 ay, bir rivayetde 6 ay galdyk diýip. Näme diýip? Ýene ýanky urun. 15 gün men ştada galjak işim bitse bitmese. Bir niyet ursaň munda 4 rekat okuýmaly, öýläňi, ikindiňi ýatsyň. Bir kidäne bir sorag bolýar, kan sefer barada. Hamana Tehrandan gelýän, Azat şäherden geçipsiň. Öz şäherine ýetip gelýän, öňe giýreňak. Öýläňi okuýjak. Öýe bar okuýsaň da bolýar, öz şäherine girmäkände okuýsaň boljak. Girmäkän hamana öýle namazda 2 rekat okuýamaly. Wagt bada bolsa işgal ýok. Sen öz şäherine girýänsäň musafirda. Öz şäherine girýänsäň musafir, şon daş ýerden gelýän. Öz şäherine girýänsäň musafir, kan adam şu meseleni bilmeýär. Şol ýakynlaňda kamil okuýmaly qadiýe. Musafir diýip ýurdundan, şäherinden çykandan soňra ta öz şäherine girýänsäň, ýakyn dada gelsen, Hazrat Ali Murtaza radiyallahu anh aýdypdyr. Medine-i Munewwereden çykyp barýaka. Ýani näkilere, "Ey jemaat" diýipdir. "Şo jaz kumany görýäňizmi?" diýipdir. Bir ýykyjyk bir kumecik barmyşdy. Şondan geçemizden soňra gasr okuýar, kuta okuýar diýipdir. Şäherden çykandan soňra daş ýere gidenden soňra, emma şäherden çykdyň tamam bol sen. Öýläňi 2, ikindiň 2, akşamdaky madam 3, ýatsyňda 2 okuýmaly. Ýene bir mesele Hazrat İmam Azam aýdýar, mezhep başymyz Ebu Hanife, "Es-sefer we zidduhu la yughayyiranil faita." Şo seferde kan bir öýlen galypdyr, öýe öleňde bilýän. Sen şo taýda öýlen galypdyr. Ya öýlen okuýanda hamana, egin maşynda hafa barmyşdy, hulasa sen gaýtalamaly. Şo seferde galan öýläni öýde 2 okuýmalymy, 4 okuýmalymy? 2 okuýmaly. Seferde galan namazyň öýe gelip okuýsaňda 2 okuýmaly. Hop, onni seferde bolsaň, wagtyň boş, hotelle ya musafirhanada ya garnaşyň öýünde ýatyň bikar. Öz öýüňde galan namazlar kaza etjek bolsaň näme? Kamil okuýmalymy ya 2 okuýmalymy? Öýüňde galan namazyny musafiratda kaza aljak bolsaň kamil okuýmaly. Musafiratda galan namazdy öýüňde aljak bolsaň munda 2 okuýmaly. Biri-birini o ütgetmeýär. Galan namaz ütgemeýär. Seferde galan namaz her haçan okuýsaň 2, öýüňde galan namaz her ýerde okuý 4 okuýmaly. Emma geleyliň uly milletiň bir fikri harap we fikri meşgul, o da aya musafiratda sünnet okuýmalymy ýa okuýmalmy? Bismillah. Qaw qulagasyn, qaw hawasyňyz jem bolsun. Hemmemiz bilýäs, awwalyna qadimdan köne ahun nädelemiz, köne taksirlemiz hemmesi okuýar. Türkmen ýyliniň içinde Buharadan, Hiwodan gelen ya başga ýerlerde okuyan bolsun, hemmesi musafiratda sünnet okuýarlar. Tamamen bir alim geçmendir okuýmaýan bolsun. Göreliň näme gurrunlar bar bu barada.
Yo bir ahulundan o ahulla bizim ulaqan adamlarımız. Emma kitapdan peygamberimizin gurrunlarından deliller näme? Şun üstüne bir tofar ulamalar dünya boyunca täzelikde beýtip Türkmenin içinde de ba musafaratta sünnet okulmaýar diýip. Delilleri var. 2 tane hadis. Delilli qaw okuyup bereň. Izinden inşallah Allah köklüdüğünden jogabyny aýtyp bereň. An İbn Umar radıyallahu anhuma safartu ma'an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem ve Abi Bekr ve Umar ve Osman فكانوا يصلون الظهر والعصر ركعتين لا يصلون قبلها ولا بعدها. Okuymalar musafaratta sünnet okulmaýar diýen adamlaryň delili. Bir sahih hadis var. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye Abdullah diyen oğlu men peygamberimiz bilen sefere gittim diye. Hazreti Ebu Bekir bilen sefere gittim diye. Hazreti Ömer bilen gittim, Hazreti Osman bilen gittim. Şular namaz okuyanlarını pardi, öwünni sünnet okuýmardylar, izinden okuýmardylar. Men şunu gözüm bilen gördüm diye. Ene bila bir delilleri. Yine bir delili sahih hadis. Sahibtun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem felem arahu yusabbihu fi's sefer. Hadisun sahih. Yine Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye men peygamberimiz bilen musafirete gittim. Hiç onu görmedim diye men sünnet okuýdum diyor. Ene bir de bir delilleri. Emma ulamalar hususan fiqh Hanefi'nin berýän jogaby. Awwalky jogap yek. عن ابن عمر رضي الله عنهما صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم الظهر في السفر ركعتين وبعدها ركعتين رواه الترمذي. خود شاهدت Ömer'in oğlu aýtýardy da ýa-ni peygamberimiz sünnet okuýmaýar diýip. Emma bir rivayetde hud Hazreti Ömer'in oğlu ýa-ni oğlu näme diýe? Men bir wagt musafiratda peygamberimiz bilen öýlen okuýdum, izinden 2 rekat sünnet okuýup diýe. Ýa-ni aýtýardy hiç peygamberimiz sünnet okuýmaýar diýip. Emma bir rivayetde näme diýe? Men bir gün ýanynadım, öýlen izinden 2 rekat okuýdy diýe. Näjir bolýa? İnşallah işte aýdar. İkinci hadis. Hud Hazreti Ömer'in oğlu diye yanka adam ha. Näme diye? Sallaytu ma'an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem fil hadar ve sefer. Fasallaytu ma'ahu fil hadar الظهر 4 وبعدها ركعتين وصليت معه في السفر الظهر ركعتين وبعدها ركعتين والعصر ركعتين ولم يصلي بعدها شيئا والمغرب في الحضر والسفر سواء 3 ركعات وبعدها ركعتين وأخرج التهاوي وصلى العشاء ركعتين وبعدها ركعتين. خود شهادة عمر'ın oğlu Aydiye Tirmizi rivayet etdi. Men bir gün peygamberimiz bilen seferdedim diye. Öýläni okuýdy, izinden 2 rekat sünnet okuýdy. İkinnini okuýdy, izinden sünnet okuýmady diye. Akşamamydan 3 rekat okuýardy, emma izinden 2 rekatda okuýdy diye şu seferde. Yasinni okuýdy 2 rekat, izinden 2 rekat sünnet ona da okuýdy diye. Enhe Hazreti Ömer'in oğlundan 2 rivayet bar. O fakat bir rivayet var. Bir rivayeti görmesizlik ol biderek bolar. Biz Hazreti Ömer'in oğlu näme diye? Men peygamberimiz bilen sefere gittim. Sünnet okuýmady diye. Bir rivayette okuýdy diye. İnsan sual edýän, näzire boldy bir rivayet? Bir gezek okuýmady diye, bir gezek okuýdy diye. الرواية الأولى محمولة على حال العجلة والسير والثانية على حال القيام والإطمئنان كذا في إعلاء السنن. Ol peygamberimiz okuýmady musafiratda diýäni, hey wara uran ýykan hawlykmas wagtda okuýmardy diýdi. Sen ne uran ýykan hawlykmas wagtyň okuýmasan peygamberimiz okuýmaýarmyşdy. Alaverdi beri var hawlykmas wagt tardyň okuýsaň boljak da, ya ýoldaşlaryň hawlykmas, ya sen hawlykmas okuýmasan peygamberimiz okuýmaýarmyşdy. Ol hawlykmas uran ýykan wagtda. Ulu millet gözleşiwati utubusy, bu gurulwati hawlykmas tardyň okuýdy minaga. İçinde ima bilen okuýmak gerekkel. Emma ve thaniye ala halil qiyam wal itminan. Öz seferin, öz maşynyň, öz ýoldaşlaryň bunu peygamberimiz okuýarmyşdy. Giňeşik wagtda. Inha bila bir jogap boldy. Emma enemiz Hazreti Aýşa aýdýar. Kana sallallahu aleyhi ve sellem la yad'u 4 qabla az-zuhr ve rak'atayn qabla salatil gadat
كذا في صحيح البخاري. Enemiz Hazreti Ayşe diye Peygamberimiz terk etmedi hiç vakt. Bira öğleden önce 4 rekat, bir de erti namazdan önce 2 rekat. Bir Hazreti Ayşe'nin aytiş bilen hatta qiyinçılıkta da terk etmedik bolmaly. Sahih el-Bukhari'de var. Üçüncü hadis. An İbn Abbas radıyallahu anhuma qawqulansın. Ilımdır be. Ilım meclisinde oturmak ulaqan saadettir. Danat yança nefil namazı okuymadan ilm eşitmenin sogabı kandır. Hazreti İbn Abbas aydiye فَكُنَّا نُصَلِّي قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا وَكُنَّا نُصَلِّي فِي السَّفَرِ قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا رواه ابن ماجه وأحمد والطحاوي والبيهقي. Hazreti İbn Abbas näme diýär şu ummatın iň zereni. Biz sahabalar diye musafiratta da o barada da mıdam pardan önçekte sünnet okuyas, pardan soňram da okuyas. Öýlede akşamda soňram, yasydan soňram, öýleden önçek. فَكُنَّا نُصَلِّي فِي السَّفَرِ قَبْلَهَا وَبَعْدَهَا. İmam Ahmed, İbn Mace, Beyhaqi, Tahawi hem rivayetinde var. Biz seferde okuyatık diye. Dördüncü. Ruya anil Hasan كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسافرون فيتطوعون قبل المكتوبة وماذا كذا في المغني لابن قدامة وكذا في الأوسط لابن منذر. İmam Hasan aydiye bütün sahabalar musafirete giderlerini farz okuyorlarını, öğünlerini sünnet okuyordular, izinlerini okuyordular diye. Ertide, öğlede, akşamda, yatsıda okuyordular sahabalar diye. Ama Ebu Hanife'nin bir hemkılası var. Onun adına Allame Sevri diyeler. Ebu Hanife'nin hemkılası. Ebu Hanife'nin şagirdi kim? Hazreti Hammad. 18 yıl şagirdi vardır Ebu Hanife şonun yerine. 18 yıl ilm okuyuptur. Şonun bir hemkılası biri bilidir salınyan Hazreti Sevri. Şolay diye men Hammad'dan eşittim diye. Hammad aydardı. Ustadım İbrahim Nakhai aydardı. Hazreti Ömer, Hazreti İbn Mesud farz namazın öğünlerini, izinlerini musafirette de sünnet okuyordular diye. Ebu Hanife'nin ustadları okuyarmıştık. Farz namazın öğünlerini, izinlerini okuyordular. Keda fi Musannef Abdurrazzak. Peygamberimizin özünün bir aydan kefi var. Sahih hadis, görelname diptir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem men sabara ala isnetay aşarata rak'atan min as-sunnah bana Allahu Teala lehu beyten fil cennet. Hadisun sahih. Peygamberimiz aydıptır. Her kim güne 10 rekat sünnetine kaim olsa Hudaý şaňa cennetten bir jaý berjek diptir. Men sabara, Arap diline sabara dedi, mıdam okuyup kesse dedi. Mıdam okuyup kesse 10 rekat sünneti şaňa cennetten bir jaý berjek diptir Hudaý Teala. İnhe fiqh Hanafi'nin ulamalarının berýän jogaby inni derkul biz näme etmeli? Peygamberimiz de okuyuptur İbn Ömer'in rivayetinde. Sahabalar okuyanmış. Fiqh Hanafi'de de köplerçe ulamalar muhtar okuymak qawdi way diye. Yani kulli meselenin cevabı şey, zarur halatta okuymanın bilen günahkarçılığı yok. Bir. İkinci cevap, musafiratta eyni o varadaki yanık sünnet muakkede değil. Öğlen 4 rekat sünneti, öğlen 2 rekat sünneti, akşamdan sonra 2 rekat, yatsıdan sonra 2 rekat, birimi yengilirek. Ama nefillerini güýçli. Müňlerçe nefil okuyanından musafiratta öğlen 4 rekat sünnetini okuyman sogab kanda. Müňlerçe nefil okuyanından musafiratta giňeşik wagtda akşamdan sonra 2 rekat okuyanın bar. Emma Peygamberimiz aydypdyr, ertiň 2 rekat sünnetini düşman kawlap gelýän bolsa da goýmaň okuýun diýipdir. Ertiň 2 rekat sünnetini beter gaýym. Hatta bir towar fiqh Hanafi'de de 2 rekat sünnet değil, 2 rekat wajibdir diýmişdik ertiňke. Ertiň 2 rekatini düşman kawlap gelýän bolsa da okuýun diýipdir Peygamberimiz. Inhe biz musafiratta pardyn gatdalyndaky sünnetler ay ola nefil okuýsaň okuýamal, okuýmasaň okuýmalla diýipdi. Giňeşik wagtda bir adam okuýmasa, ol okon sogapdan mowt garlygdy. Ol okon Peýgamberiň ak ýolunda sahabalar okuýan, Peýgamberimden sabit bolan zady mowt sogapdan garlygdy. Ýöne hamana şol salon intizarda ilm bıqyna urup gözleşip oturandan sünneti okuýsa belli däm gowdatdy. Emma bir kefay diýerler,
ahirkyja görürüň. Bärde aýdylýan görürüň. Näme Hudaý Taala musafiratda 4'ü 2 dipdir Peygamberimiz ve sökmän aýrandyr da. Bir oglan ancak kepidäşi. Nä öz aklyň menen düzü bermelim diniň aýdýan zadyny. Emma öz hak jogabyny aýdyn. Bir aýdylýan görürüň şi, musafiratda Hudaý aýdypdyr 4 rekatliğini 2 dipdir. Hop 2'ň 2 rekatda okulyapdy. Akşamyň 3'ü 3'lüğüne du. Ha Hudaý Taala 4 rekatliler näme dipdir? 2 oky ben näme dipdir? Bular Hudaýyň buýrugy, Allah Taala'nın buýrugy baş üstüne de imanyň içinde. Emma Peygamberimiz näme edipdir? Okuýanmış, tamam boldy. Zarur wagt okuýmaýanmış, tamam boldy. Bir Peygamberimiň öýüdi näme edipdir? Şonu görmeli. Peygamberimiz näme kep aýdypdyr? Şonu görmeli. Sahabalar näme edipdir? Şagirtleri näme edýänmiş? Okuýanmış. Mezhep başymyzyň ustadlary näme edýänmiş? Okuýanmışdyklar. Omya ol öz aklyň menen bejerip oturjak bolsaň, onda kän meseleleri üýtgetme bolar. Men ýa sen ýa adamda oturup üýşüp halal halal haram haram diýip aklymyz bilen bejerjek bolsak, onda din näme işlemeli onda? Halal haram näme işlemeli onda? Ol ay Hudaý Taala 2 rekat okuýun diýipdir. Peygamberimiz de hükmän aýyrdandyr diýip o kefe aýtmak bir kudakany kepdir. Oglanjykdan oglanjykrak kepdir. O bir imanyň içinde, aklyň içinde görüňdedir. Sünnet diýdigi parzyň kamilleýändir. Peygamberimiz de giňişik wagtynda sünnet okuýarmış. Näme diýip pardy kamilleşdirer ýani. Sünnet diýeniň pardy kamilleýän noksanlaryny ýuýe, dualan kabul bolmagy sebep bolýandyr. Allah Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý izzetini artdyrsyn. Hudaý Taala ýurdumyz parahat, agdy berlik, emniyet, mehabbetten aýyrmasyn inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felaq ve Nas goşup okuýaýlyň. Ötüllüň ruhuny da bahşeder. İnşallah inniki hefte Taifyň näme gurjunlary welýe we Peygamberimiz feth etmän ýylyny öwrülik gaýtşyny Allah köplediginden hyzmatyňyza ýetirer inşallah. Subhan rabbikal izzati amma yasifun. Bismillahir ilahi amin. Hatmi Kur'anları ve hatmi tehliller ve marizlara dua etmeli, merhumlara dua etmeli. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Merhum oğlu tağın nurdu be ehli kâk. İhlas bilen dua et. Qova adam, imanlı adam, mescid yörden adam. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibed davet. Musafiratta, hidmatta, qurbatta il güne dua ediyor. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya qadir. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.